Gul bolgul. Bir bidöwlet iliň begi bolynçaň. Döwletliniň gapysynda gul bolgul. Bedasyl we gullugynda galynçaň. Asyl we saýasynda kül bolgul. Ýamany goý, ýagşylyga göz iller. Kelhemaç hem öz oglanym gözellir. Gargyş gurdun, zürriýadyny azallar. Goýun kimin, çar tarapa il bolgul. Süleyman sen, mura bir gulak goýgul. Sözüni diňlegil, jogabyny aýgyl. Häkim bolsaň, halky gün gibi çoýgul. Akarda suw, ýa öserde yel bolgul. Ne işdendir, yatıp nevsiň mesleseň. Akmaklykdyr, özüň ýagşy toslasaň. Her badarda rowaç bolmak isleseň, ýagşylaryň kisesine pul bolgul. Magtymguly bardyr demin hesibi. İr-giç yeter her bennäniň nesibi. Kişi bolsaň goýgul gury täsibi. Ýagşy ýaman barçalara dil bolgul.